Anda bir patyşa barmyş. Bir patyşa üç tane wezirini çagyrýar. Üç tane weziriň eline ol okan bir ganar ýaly kise beripdir. Osam o wezirlere tabşyrdy diýýär. We-de inäleke meň duran bagym. Şu bagdan ta siz ikindin agşama çenli her wagt doldur. Gidip şu kisäni dolduryp miwedan maňa alyp gelmeli diýdi. Osam näme ýa jenap patyşa, ondan soňra etjek işimi özüm size aýdaryn diýdi. Üç nefer, göreňde hemmesi üç adam da şo wede jamada ne kadar adam ýaşap gezip ýa. Emma näme fark etýär? Amal fark etýär. Amala fark berýän zat näme? Adamlaryň düşümi. Wagty negeriş üýtgese, tefekkur üýtgese, şu zaman gybalynda jahan bini, şu dünýä näme üçin gelipdiris? Näme üçin ýaşap ýörüs? Maksat nämeligi adamzadyň wujudynda üýtgese, wagtat maksat ýokluk ýürege jaýlaşyp-da tefekkur üýtgese, adamyň näme fark etýär? Amaly fark etýär. Ýogsam görende bir adam. Ýolma salýanda bir tarap agşam namazdadyk. Onsoň ol agam Adyny aýdyp bermäýin benden. Azançy agşam namazyndan soňra palanyň öýünde sadaka bar. Şoňa barmaly diýip aýtjak bolýar. Indi umum türkmen säherde-de hemmejigimiziň ahlagy-da şeýle. Ýöne men şo taýda bir geň zat gördüm. Hemme jemaat bir zada gülüp dur, bir nowjawan oglan iki elini ýüzüne tutup hok-hoklap aglaman durdy. Kep bir kep, jemaat bir jemaat. Iki gulak, iki göz, hemmesi bar bir wagtda. Bu dek bu başga bir zat eşden bolsun. Habar näme? Ýaňky azançy aýtjak bolýar, adamlar falanyň öýünde sadaka bar, agşam namazyndan soň şoň öýüne barmaly. Diýjek bolýar, dil çolaşýar. Ýene aýtjak boldy, ýene dil çolaşdy. Ýene aýtjak boldy, ýene dil çolaşdy. Adamlar jak-jaklap gülmän durdylar. O adam bir nowjawan oglan iki elini ýüzüne tutup aglaman durdy, hok-hoklap. O men geň galdym, oň kän aglanyny aňlamadylar. Iki elini ýüzüne tutup bir tirkelendi ýaňky. Ol namazdan tökenden soňra men gürrüňdeş boldum, sen näde agladyň? Onda diýdi, bir lähze men şonda gabyr ýadyma düşdi. Ine kem gabra girmeli. O şotada Munkar Nekir geljek. O sorajak, men Rabbuk, ma dinuk, men nebiýuk. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem kökediljek. Şuň hakynda sen näme diýerdiň? Kim şi? Şonda eger meň dilim çolaşsa, meň günüm näme bolar diýip, men şoňa agladym diýär. Gülüp durulan zada aglaýan da bar. Nämäň üstüne bolýar musulman dogan şu fakat fikriň üstüne oýnaýar. Adamzatda fikri üýtgetdirler. Fikriň üstüne işlenýär. Tefekkür üýtgedimi, adamzadyň amaly üýtgeýär. Inälekem şu türkmen musulman namysjaň millet Jeýhun bilen Bähri Hazar arasy çölüsinden öser ýeli türkmeniň gül-gunçasy gara gözümiň garasy gara dagdan iner sili türkmeniň ol merdiň ogludyr mertdir pederi Görogly gardaşy serhoşdyr seri, Dagda-düzde kawsa deý seýýatlar diri, Ala bilmez ýolbars ogly türkmeniň. Şu ýolbars ogly türkmen otuz-otuz bäş ýyl mundan owal namysyň üstüne jan berýärdi. Iş etsin biri, türkmeniň namysyna şeýtsin. Türkmen şonuň üçin ölüşýärdi. Gyrylşýardy. We türkmeniň namysynda-da Aýal doganlarymyzda, enelemizde şu jüret alfazlaryny dilime alasym gelenok. Şu utançsyzlyk ýokdy ki men erkekleň arasyna çykaýyn. Adamlaň arasynda bihyýal ýöreýin. O bilen bu bilen garşy duraýyn, jak-jaklaşyp gülşeýin. Şu ýokdy türkmeniň de namysynda. Emma şu 30-35 ýylyň içinde şu Resana Haý guruhyň üstünden, internetiň üstünden, mahwaraň üstünden, mubtezel CD-leň üstünden, mubtezel nawarlaň üstünden Biziň üstümize näme, näme boldy? Näme, bize şuny, şu egin-başlar eke şu wagt gelip dur, jamada hemmejemiz şoňa narahat. Şuny taýaklap geýdirdilermi? Ýenjip geýdirdilermi? Töňläp geýdirdilermi? Sögüp geýdirdilermi? Ýok, hiç zat ýok. Şu öňki adam, ýöne şuň tefekkuryny üýtgetdirdi. Şon şebet endişeýi kowmi harap. Wagty tefekkur üýtgeýär, amal hut-bu-hut üýtgeýär. Çün şebet endişeýi gowmy harap, Gaýry halys gerdet bedesse sime nar. Nahalysy ýa. Baba bir günäkärçilikdir, bihaýaçylyk bu. A sen özüň gözemän utanýarsyň. Çün şebet endişeýi gowmy harap, Gaýry halys gerdet bedesse sime nar. Mire dender sineş kalbi selim, Der nigahu kej aýet mustakim. Dogra at dakýar. Pes nohustin baýat tatir fikr. Önce fikir dogrulamaly. Men öz hakymda, hanawadaň hakynda men mes'ul. Jamaaň gybalynda biz memur. Pes nohustin baýat tatir fikr. Ba'dizan asan şebet ta'miri fikr. Iqbal Lahuri rahmetullahi aleyh aýtdy. Öňçe şu tefekkur dit öwez bolmaly. Jahanbini üýtgemeli ynsanda. Negeriş üýtgemeli. Näce bolýar? Bir kefa. O gülüp du, bir jamaat, o da iki elini ýüzüp aglap du. Näme? Şoň enderundäki tefekkur musulmanda oň fark edipdir. Ýaňky patyşa üç tane wezirine, hawa, ol okan bir ganar ýaly kisäni berdi diýe, gursaga gelip duran kise. Gidiň, ikindin agşama çenli size wagt, şuny gowy doldurmaly diýdi. Doldurdan getiriň maňa. Ejada ne yapar miwada ýoljak bolsaňyz, nämeden de doldurjak bolsaňyz. Haýsyny aljak bolsaň alybermeli. Üç adam bilelikde gitýärler baga garşy. Awwalky wezir pikir etdi diýýär. Ikilenji wezir başga bir pikir etdi diýýär. Üçlenji wezir başga bir pikir etdi diýýär. Şuň her gaýsynyň tefekkürine görä şolaň amallary üýtgäpdir. Awwalky wezir pikir etdi diýýär. Padyşa mundan owal bize miwe ýygdyrarak. O miwe mundan kargerli ýygýar, hadamaly bar, haşamaly bar. Şola ýygýar, gelip bir ömür biz wezir näçe ýyl bäri gelip indi bize bu gün gün sen miwe ýygmaly diýip aýtýar. Meger-de bolsa şuň bir hususy, hususy mimarlar boljak bolmaly. Bizde has şoň weziri bize şundan şim ýyg diýip aýtýan bolmasy diýdi. Şondan gitdi diýe baga. Gawdan gawsyn ýygyp, öňçe eterägine hoz jaýlatdy. Oň deperägine nar jaýlatdy. Myljalamaly läden. Oň deperäjigine pyrtykal jaýlatdy. Oň deperäjigine alma jaýlatdy. Ýumşakdan ýumşagyny göýeňde, gatydan gatyran eteräjigine ol okan sygyr ýatanda bir bir küme ýalak bolup ýatyr sygyr. Bir ol okan sygyr ýatan sygyr ýaly küme ýalak kisäni dolduryp, dik duran ýerine agzyny tikip, Dört-bäş däne nöker bilen ol okan bir arbasyny zordan ýükläp, alyp gaýtdy diýýär ikinji agşama. Ikilenji nefer näce şükür etdi diýýär. Padyşa bize miwe ýyg diýip bir hereket duranak. Bu näme etdi bolýan kamyň? Aý şi megerde bolsa, aý ýöne bir zat buýradym näme? Miwe özüne gerek bolsa hemişe oňa muňa ýygdy diýýär. Bizi ýygdyranak. Aý şu gün näme ýygsaň özüňki diýse diýamaly şu gün. Şoň mebnasyna görä kisäni ganymatlaşdyryp doldurşdy-da, maňa şurada bir kän zat agzyny diýip bogdy diýýär. Bir neferiň kömegi bilen bu-da araba görä alyp geldi diýýär. Üçünji nefer näme pikir etdi diýýär. Patyşa bir miwe biziň ýygmamyz näme iş bar? Nämeden doldursaň doldurt-da, ot, çap, çölüň o ýan bu ýan miwe-de oklat diýýär, beter ýeňil bolmasyn diýip diýýär. Ganymadrak bir adam-da urkan arkana alamaly. Miwe bilen ot bilen ýene bir zat bilen köp bir çişirip, agzyny tikip diýe, bu dalyp gaýtdy diýe. Görende ulakan zat, emma içinde zat ýok. Mundan hiç kimiň habary ýok. Gel, gel, patyşa geldi diýe. Ikindin agşam ara boldy, hawa, çagyrdy diýen üç neferi. Destur berdi diýe. Näme? Şu üç neferi bilelikde juda-juda şu wagt çyňanda zyndan oklaň diýdi. Ýöne diýdi, her gaýsynyň kisesinde özi bilen goýuň diýdi. Näçe wagt zyndan bolmuş? Üç aý zyndan bolmuş diýdi. Otam onuň ikirýarlygy, o indi näme etmeli? O kisäni dolduran adam, o gaýgysyz sabyt gadam du. Kisäni doldurypdyr, kise-de ýanynda. Ol okan ganar ýaly kise dolja miwa. Ikilenji ýene bir bunlar reňki saraldy. Ganymatdan ganymatlaşdyrypdyr-da. O üçlenjide külen reňk pet galmady. Saman, suman, aňry bäri doldurypdyr. Ýeňiljek zat görende bir şey şeýle bir zat. Äkitli oklady diýýär. Ol ot çot çolanyna dolduran adam bir aýda dowam tapmady. Ganymatlaşdyrdy, günde bir zat çykyp, günde bir zat çykyp, tökenipdir, ölüp galypdyr zat. Ikilenji nefer 45 gün, 50 gün dowam tapdy diýýär. O da ölüp galdy diýýär. Üçlenji nefer 3 aýdan soň açanlanda şa deşen gul inälekim 50 näme bolup otyr. Bu bir kyssa musulman dogan, meni sen şu dünýede her kim öz kisesini doldurýar. Men hakykatda sizden şirin gelemok. Men öz kisämi doldurýan. Sizem ki gelipdirsiňiz, musulman doganym, sizem öz kisäňizi doldurýarsyňyz. Her kim amal etýär, özüne şirin etýär. Halka minneti ýokmy? Bu da Kur'an näce täbir etýär? Muhtelif aýatlar bir zehnime gelipdir. Euzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. In ahsantum ahsantum li enfusikum we in esa'tum felaha fe iza jaa wa'dul ahireti ji'na bikum lafifa we bil hakki enzelnahu bil hakki nazal. In ahsantum ahsantum li enfusikum. Allah aýtýar. Eger gowulyk etseňiz, siz gowulyk etdiňiz, özüňiz ölçürip, öz kisäňizi dolduryp dursuňyz.